Salam dostlar. Şulaydım çıksın mı çıkmasın mı bakıverin. Komentarida belläleň. Anynda ýaradyk. Baýakyly. Anlanıp deren şol yalan sözüňe, alanıp deren keraydan sözüňe, gözüme görünme, ökünýä söýenme, isleseň gitmenen iziňe dolanma. Anlanıp deren şol yalan sözüňe, alanıp deren keraydan sözüňe, gözüme görünme, ökünýä söýenme, isleseň gitmenen iziňe dolanma. Yo men sana inni önküdäl söýenim sen bolsaň, inni beýle däl arzum senki däl, sen bugün menki däl, unutmaga çalyşdyň, sen bakdyň menki däl, geçdi mençe ýollary, ýekelik men bilen bu durmuşym öwrüli, bu uzakda sen bilen git ýürekden baky, iziňe dolanma, ýany aýralyk body, ökünýän söýenme.